Betleşir, profesyonelleşir. Täzeden biziň ondan podcastymyza hoş geldiniz. Täze bölüm. Hemmeňize köp sag bolsun aýtýas. Hemme podcastyňyz üçin YouTube'da, Instagram'da, TikTok'da hemme ýerde berýän kommentariýlaryňyz, feedbacklaryňyz biz üçin gaty важный. Köp sag bolun. Nesip bolsa dowam ederiz. Bunym täze tema. Menem bir neme diýäne sag bol aýdaýyn. Sag bolun adamlar köp ýöne bu gezekke ýeterince bolmady meň pikirimçe. 2000'da yetmedi o ne aktivlik düştü ikinci. Mena bir profesyonel ettik mi gadiydim indi edil hasan bolmasa yine de goğulaşlarını bir zatlarına bir gayrat edin o bir görün paylaşın repost edin like komentar hem de kömek et yara o. Galanlarına mende hoş geldiniz sağ olun köp edin datlarınız için. 2000 bolmadı yani o 2000 estin taki anlar. 2000 geçti de men has aktivliğine garaşan adamlar. Ben kimse buçuk gança 2000'dan geçer nesip bolsa adamlar podcast eder. Ya bugün sizin beren komentarlaryňyzda tema gurulşmakçy hem wopşym öz gurulşatymyz gelen temalarym bar. Men taýynda näme pikirim batym sen? Mena bazar gün ortaň bolan üçin birazajyk düýne mazrak ýatylan üçin naharam ilmedi üçin kan passivnirak ýöne mümkin bolýarsa gow bir neme ýaň turdum. Ya sponsor pul bermedi dip naharyan okun. Hava ola minni bollo başlangın bolun hani biz şey basket vermemi bir sponsorlukla nemedi verin seyredin. Üns ver ýaňyzda şu zada üns verin. Şo taýda meselem goşuçynar bolup bilerdi yani hiç nemedi al akdaş suwlar ýa-da. Tükel, bolt, sizler nirdi. Sizi izlen ýazam. Ya biziň bul podcastlaryň izledirli soňuny mihmanlarym çağırıp başlar nesip bolsa. Men indiki bölüne çağıralım. Hadi yani men kelende bir sana adam bar. Goýja mihmanlar bilen gürleşip oturup diňe podcastym däl ýani hyal reaksiýa adam eder nesip bolsa. Reaksiýa da hal bilen norda ederim muhtemelen men daşyn rahybna bolar. Men podcast gürleşmeli bolsa gürleşip berer. Ona ders ýöne men şun kirlen ýani çabada etsek nälik olanlar gyzer bilýändirsiňiz çabadan şo bu däl şo dogry adam mihman çağırýar üstünden düşýär. Men aşağı prajarka desem belli adam gelse ne üçün обычно beleklerin ki alaq ne medele. Ay geldin sağ ol, hoş geldin. Ay neme goýja oturýanmy? İş ýerine el gowy gitmäme boldy da var. Bir hi biziň türkmenlemede düşünmejek ýaly, bir hi gaty görüp gidäjek ýaly. Soňam ol adamlaryna gatnaşmalar. Yok gatnaşma. Çabada der we gatnaşma der etdiler de onu gaýyp. Ay bolak çabada da ýa yok mäli biziňki bir maşgalalar. Yo ben arada nazar Island ben oglanlardan gydardan soraýan bilen maşgala bolup görýärsiň videoňda ýa şoň üçin yok men ýöne de akurat ýeneje bir alttan laf soksak meselem sana biri sokup dur o sakalyň o sakalym başga adamlar burada düşünün şunun mümkinçiligi bolsa saçyny östür ya. Yok saçy. Saç östürüň, saçyny östürür zat diýe sakalyň aýyr saçyny östür diýe. Bu ýagdaý genetik kam şunday bolmasa saçyny östürjek hem. Problem maşallah oglanlar ýani saçyny östürjek bolsa bu çaka östür ya. Bir ýerde ýok bolsa bir aşakda bir çyksyn ýani. Va. Yo mena dogrymy aýdym. Saç meselesinde diýmän de ende saçym bolan üçin ýöne sakal meselesinde men meselem sakal östürürdüm. Erkek biz ýani adam sakal. Men pikirimçe başga näme bilen öňe çykjak. Bir kommentarymy goýup dura şeýle sakal östürmegiň sebäbi özüne has maskulin duýýamy kaşon östürmek bilen alakasy ýok. Yani prosto östürürsün, mele östür. Yani size näme yani? We näme oňal agressiw gitýän adamlar size näme ona ele? Size näme? I don't really care bro. Care etmeýän olsa size näme diýmeli däl? Näme üçin? Men adamlar please etmek üçin gurulamak men berdi. Öz pikirimi ýa-da diýişimi başdan ama organik şekilde gurulaýan. Adamlar men barada näme pikir ederkäler kan bir näme däl. Maňa hiç kim ýetmedi de sen kösekeniň sakalyň ýok östürdi. Sen tuğlam bar komentarlar sen dostluň ötýän goýýarlar. Hemmesine podcast gedip Novruz Bratanya krasavçyklar diýip. Yo ondan da bro ol prosta bilen levavın güýjü diýilem oňa. Terkinski adamlar gördüm komentarlara brat üstünlük Novruz sen bet eýleme. Şo şiwe temasyny gurlaşamyzdan soň goýja komentarlar öz yaşak geçen adamlar neme paylaşıp dururlar. Beğendim şoňa bara öz istoriýaçyklary. Gazakly tema hem ütköşjek bir hile adamlaryň diverse şekilne ýaşaýanyny düşündirýär. Goýja neme diýär? Diýär bir komnatdaşym bardy diýär. Gyz diýär soradym diýär şu marly bamy diýip gyz diýäm ýa-da oglun diýäm bilem okýar şoňalyk marly bamy diýip sorasa hawa bara ken diýär komnatyna gelýär berin gyz görkezip dur diýär, ana marly diýär.
Ol düşünmendir. Bizim şivede var kadar marlı demek o neme var? Bint. Bizde de şol, bizde de şol. mi? O dinle vaqti oturmayın. Marlı diye bilen şol maşin. Onda basım yutkuya da marlı. Awa. Toşna, marlı. Ondan mesela hoş va, hoş. Hoş biz pasyan ulanıyaz. Hoş bolya demek de. Bizde olsa sağ olayım, hoş görüşürüz. Bizde hoş ene, hoş men gitmiş ya enem bilen bilmedim görün sen berdin mi arada atam canattan bana. Hoş ata, hoş bolya demek. Biram Ersarı dostlarımızda neme var? Ersarı değil ol, Ahmet Tane mi? Sarık olur. Sarık. Şolarda mesela guro var. Guro demek prosto demek. Yani. Guro mu? Neymişleğinde ay guro türün ya. Guro. Guri. Yo guro da guri öl guri şu. Yo men guri diyen mesela bana enem canatı neme dötün ay guro otun. Guri diyas biz. Guro işte onun so diye de guro türün ya. Onu men bilem oktum başta neme onu Ahmet'e diyen neme guri neme öl diyedim de onu. Ben senin tek ongalık modernization, civilization'a girmezsin ya. Tecenni bilen hakiki Türkmenliğine gurlayasak yani. Ay tecenni hakiki Türkmen. Tecennilerin ettiğinde da şul Yakupcan şungalık hal ya. Çıkayım Gilbel ben seni tanımadım. Haytı rayonundan sen şungal dersler. Şungalık Korçka oturuyan çilinmem ya neme var mı? Çigit var mı? Tecenni çay var. Öçür halı. Utardım ben az gittim yürüdüm oğlum bununla çıkarayım. Geliyorsa da kayıt verdiler. O ne mi demek? Mena bilem ok onu. Bilmedik daha verseydi. Bugün в общем nemen gülüşesim bile biraz. Bizim komentarda da koyup dururlar. Erkek bilen ayal maşgalan rolü, maşgalada relationship'te bir-birinin atnaşaynasında. Yönü birinci bilen şunu Allah geçmeli. Bärde gurlayan temamız bul sen pikirin, men pikirim. Yani bul hani diýär çuňrak sen kime göre doğru, kime göre yanlış adamdan adama ýetköýär diýär. Onun bul bizim pikirimiz, sizin doğruňyz başgadyr. Şeýle sizin öz pikiriňiz. Yani şoň üçin ay siz yanlış da özüňiz her kim öz pikir bolup bilen. Yaman toksik zat çykjagy men diýär. Ayal erkek garaşdyrdyň ha. Men bir hili konservativ adam, o men köne pikirli, köne kelleli adam. O hazır şu teman açylsa yaman eret bar. Yo bolsun, doğrusu şo da. Haçan seni gürleşme oturjak. Yo men wara iňärki öz türkmen ýaşlamynyň arasynda da görýän Türkmenistanyna ay nemetip hani telefonuna cevap veren okkolun aşağına balkonun aşağına gidip can malayda da tip oğlanlar şey gören oğlanlar tanıyanlar o neme ya da aşağına balkondan seyret suat ya anırda daşın otur bilen wow geliyor seyredip yo ses yok da şey görenler onu men diyen birazcık bir erkek men pikirimçe asıl mesele erkeğin öz erkekliğini yitirip başlayan dövrüne geldik. Şondan ýa awalym kadýan. Asıl erkek nähil bolmasa ýal bolsa, gyz ayal maşgalada şoňa görä ayal maşgalada ýa. Şekillenir diýäňmi? Şekillenir kadýan. Ya, sebäbi şuň bir podcastda dinläýärdim. Sen näçün başga podcast dinleýän biziňki dinlemän? Yo, özümkini onu näşgede göremden, soň başga podcastlar dinle. Şu viewlaň ýar senki. Ýar men kolplar. Näme diýär? Siz feminin boldukça ol maskulin boljakdyr diye. Yani siz onu motivasiýa etmek gerekkä, siz ona gelip "Ey bol sen başararsın" diýmegem gerekkä. Sen öz ayal maşgal naturaňa görä bolsaň, bol feminin bolsaň, erkegem ýoşada şoňa görä maskulin bolýar diýär. Bizde şoňa alakyan bolýar. Nälik bilýärmi? Mesela şunda erkek jogapkärçilik alma berse, ayal almak mecburiýetinde galýar. Men öýlenen adamlar aýtýan, öýlenmedi gyz nemelere demek ýöne, ýankyýalyk. Egerde erkek ödünün jogapkärçiligiň ýerine ýetip bilmä berse, meselem problemalar bolsa, problema erkeginki bolmaly, şonu çözmeli. Sen gelip aýalyňa aglap, "Men şuny bolanok, muny bolanok" diýse, olam soň bir zat etjek bolar da. Yo, şuňy şoňa da düşünmeli. Aýal maşgala öz tarapyndan şoňa düşünmeli. Haçan da sen aýal maşgala gidip "Men problemam, sen problemam" diýende halaýarlar şonu. Ýöne çynnyky praktikaga gelýär şo. Meselem diýeli, problemasy bar erkegiň. Sana gelip aydıp bermeýär. Näme üçin? Çünki on problemasy, sen problema, on problema. Biram goşuk görkezýär. Yani baştan sen diýen zatdan halayan bolýar diýen. Soňam sana gelip problemasyny aýtmadygyny nalayan. O dogry bolmaýar. Sen
sana şu stresi yaşatmamak için, öz stresini yukarı yaşap bilmek için çözenden sonra sana qow haber edip aydıp biler. Yani onu çözmek, sana da stres yaşatıp, özüne de stres yaşatıp oturmak onu ya da islanmak. Ayal maşgala bilýän, emosionalny bolan üçin ýa-da gadyr sen gelip aýtsaň meselem de ayal bolsaň, Yakupcan, men şunu alıp problemlarım var da diýäňem bilen ol aýdar ýa-ni endi onu nädip çözersin, bunu nädip çözersin, näme bolarka? Seni beter strese sokar. Zaten sen şunu kellen, şu stresin üstünde sen çözecek bolutirsin. Sen olum gelýär desen kellen ağırdar bilen, bu birazcık toksik ilişkiye girip de ondan sonra gereksiz yani. Yönü, yani erkek şunu etmeyen olsa, erkek ayal maşgalada eceyal birini gözleyen olsa, onun yanına gelip her problemasını Ferhat men şunu şeyttim de, beyttim ol maşin monstayız, dögüllü de onun şeyle ol yolla galın. Böyle deyip hem de adaysan, onun ayal maşgala diýär ki, bula ecizrak, yumşorak, onu men güçlü durayın. Sen ona geleni, şu problemaları geleni biri var dik durmalı. Ya erkek ya ayal. O şeyle olun, bizim gogoran dememiz vardır, frazamız. Şıppıklar tersine gelen ýaly olay ya. Bilýärmi? Ýöreňde ýene ýörep bolýar, ýene gülkünç bolýar. Ýa, sen oňa alyk meselem bermeli. Altyň geçen kommentarda bir diýipdir, näme? Açyk goýdum şu wagt. Ayaly çağa bilen deňemek diýär. Geçen gezekde näme diýdik? Ayaly çağa deňeşdirdik. Ýani bir zady berip dursak diýip. Näme diýär? Da partnerство в отношениях, видимо, нам Türkmenim Россия diýär. Hadi bir mesele berýärsen bilen ýene de ýanlış bolýar. Ýok, mesele däl. Çağa bilen deňemek men pikirimçe hiç bir problemi değil. Erkeklerin hemmesi näme de yüreğini çağadır diye. Şeylermi? Köp erkek şey diýerler. Ol guruluş ya da diýär meselem görüş tutan ola daýdan ola. 40 ýaşyna. O yüreğini çağalyk diýär. Çağalyk bilen deňemek näme serwetde? Yaman arasy pek hiç günahsız çağa bolýar. Çağa diýilende. Men egerde ayalym şoňa deňeýän bolsam, çağany gowurşmaýar. Ayalym gowurýan nimekdir? То есть до отношения вам ещё расти, ýöne düşünün. Näde düşündürecekdi ýa-ni? Ya, şoň üçin men ikisiniň temasyny birazajyk şu döwürde, meselem hele Amerikanlarda men kan görýänler bir hilek ol edende bu näme diýär. Bir hilek näme ziýany bar diýär. Erkek 50-50. Hawa 50-50. Hiç açam 50-50 däl. Men pikirimçe 50-50 däl. Indi şu näme şunu näýdi? Erkek öýlenenden soň maşgalany geçindir ya, bir şekilde geçindirecek öyle. Maşgala stresini öz daşından sana özünün maşgalası var yani ene hakası. Çünkü sen erkek hükmünde öz maşgalaňy da seretmeli. En atasynyň stresi var, öz maşgalasyň senden başga maşgalasyň stresi var. Sana hepdelik birazajyk wagt aýyrjak bolup ýaşaýan stresi var. Vнимание. Şo vнимание sana bermeli, sen näme vниманиесini näme goýup bilmeýär. Oňam daşyndan senem isleýän zatlaryňy alyp bermeli, oňa wagt çykmeli, sana sürpriz etmeli, eýtmeli, senem satisfied etmeli belli bir derejede. Bölünýär bir 10 zada. Oňdaşyndan erkegiň personalini ösesem gelýär. Hani sen hiç bir erkek şowr ýerde 9 to 5 işläs gelen, okşaýlarmy? Öz biznesini näşe gelen, onu determine şu zatlaryň içinde ayal maşgala gelip ýene de sen maňa yeterince wagt aýran ok. Ya da erkekler bilen 50-50 bolmaly. Sen men bilen deň bolmaýan o borkam edip berdiýän bolsa, men şo taýda gitdi ýani. Görüşürüz. Yani borla. Red flag davay. Sen öz ýoluna, men öz ýoluma. Ýok, gow däldi çünkü bir daha gözüňe ötürüp görsene. Men meselem eger ayal bolan bolsadym, Yakup özüm pol goý bermek islerdim o. Yani maňa näme senin aladalarından it, sen erkek däme jogapkärçiligi al men ýaşaýyn. Men var ya, uborkanam ederdim. Men naharam pişirirdim. Yo doğru seni aýtdym mesela Amerikada bir statistika var diýär. Yani senin gündeki etdiýän işin ayal maşgalanyň, yani erkeğin etdiýäniň 3te 1-ine bolanok, dengelenok da yani çyndanam ayal maşgalanyň etdiýän iş kyn. Gelip kömegem edersin erkek hukmunda. Çünkü sünnetin bir tarapdan doğru değil mi? Ýöne ben diýjek bolýanym. Men daşarda sen aladalaryň bilen näme üçin aladalanaýyn? Özüň et günüň gör. Men pul tapjak bol sen bilen deňine 50-50 näme üçin edeýin? Killeň arda. Mesela men daşyna git işäýin men ayal hukmunda. Başga biriniň eline işle. Hawa başga biriniň elinde işe onuň gepini çek, näzin çek, oňalyk edip, soň oýa geldi sen bilen kim nahar bişirmeli? Bugün ikiňiz hem işäk geldiňiz daşardan al, haçan daşardan aljak? Öýden bir zatlar iýip içmelidir ha. Bir öýde de bir azyk, yani intimacy diýen zat bolmaly. Bir personal life diýen zat bolmaly. Oňal daşyna gelip her günde bolanok. Diýjek bolýanym. Man ayal bolsam bara ýat günüm görjek o. Şo diýänler, näder ýene feministler çykyp, ay bizim bu borket ýaz, monet ýaz, onu etdi ayal maşgalasyny 3 sagatyň o, maksimum 3 sagatyň. Bu nahar bilen bile. Men edeýin şonu, men şonu diýän 3 sagat etdi.
Yönü şu erkek öýe gelenine yılgırıp çıkdı, öňünden çykýan, men ahir kızgınjak näme ýesin gelýän diýen bir aýal bolýar bolýan. Erkek ýa-da bolýan, ýatdan çykar, hemme de ýatdan çykar, stressini ýatdan çykar. Yönü çynlanam, şeýle pikir et. Men öz daş töweregimde de gördüm däre. Her bir gyz işe girýänçe nizavisim bolasy gelýär. No, independent men no. Her bir gyz işe girýänçe nizavisim bolar. İşe girýär. Ay ya dedim, yaman kıyın eken, eyleken, beyleken, näçe tiz çıkıp bolýan bolsa çıkıp erinin nemesine geçesi geliyor. Her kim, hatta näme diýär bilýärmi, bir o biznesmen vardı, bir Reels'de gördüm ötden Instagram'da bir diýär. Men diýär, ýaşlygymda diýär, kendiňledim feminizmi izarladım, zat etdim diýär, işte men successful woman bolmaly, independent bolmaly, men baýajak diýip karrieram öňde goýdum diýär. Şu wagt 40 ýaşyma geldim diýär, hiç kim ölenesi gelenok diýär. Orda hem äre barıp bilemok diýär. Innem diýär, maňa diýär, maşgala durmuşyny bagty görüp bilemok diýär. Sen pulun bolanda näme ýaraýar? Dogry dämi? Ýani belli bir derejede aýal maşgala, ýani şu bagty, ýani gyz diýen çağa diýen, bir çağa ýanky ýene men şoňa aýlasym bilen çağa ýalyk bir hili söýlesi gelýär. Erkek söýmeli, aýal söýülmeli. Soň 40 ýaşyna geldin, elinde milyonlar näme diýilýär? Şo geçenki şo men gören podcastymda şoňaly bir aýal maşgala single mom çağajyk wa är ýok. Men şonu gördüm etden. Onuň ulolýa näme aýtýar? Käşke diýe men şo çağam bilen wagt geçirip bilsedim diýe. Käşke men şo işe gitmeli bolmasam da çağam bilen öýde oturup bilsedim diýe. Şo öýde çağam bilen oturup bilmeň nähil uly bir lütfdan, padarykdan biliň düşünüň diýär. Çyndanam şoňaly ýöne başga tarapdan pikir etseň, psychological tarapdan, psikologik tarapdan pikir etseň, dün Jordan Peterson şonu diýär. 30 ýaşa çenli Amerikada şu wagt 30 ýaşa ýetmedik gyzlaryň 50% durmuşa çykmadyk. 50% durmuşa çykmadygynyň 80% çykasam gelen ok diýär. Indi şol aýallar 40 ýaşyna gelen ne diýär? Pişikden başga istadi bolmadygy üçin niýe? Özüniň nähil stresi girýänini bilen ok we bir topar problemalar ýaşamaly bolýarlar diýär. 40 ýaşdan soň pikir ýetýär köpüsiniň diýär. 70% 40 ýaşdan soň pikir ýetýär. Eýem ne çağa ýasap bilýär, ne başga da edip bilýär. Hemme zat wagtynyň geçýär. Diňe är bilen ýa ulsana ýetme bolýar diýär, çağa tanmaly bolýar diýär. Ýani Jordan Peterson diýen zady 20 bilen 30 ýaşyň arasy iň gowy çağa ýasamak we öýlenmek, hani bir maşgala gurmak ýaşlary, eger şondan soň ýaş wagt gurmasaň bir näçe meseleler öňüne çykýan, ýanky gyzlar health tarapdan hem saglyk tarapdan adamlar ululdygyça da kriteriýalar hem köpeli. Ay maňa bu gerek uzun bolsun, näme bolsun, ýerde basaň onu. Hawa, indi ýam seni ýam bir näçe adam görüňden soň seni ýam ýüregiňe de ýatanok da käbirler. Ona mesele bolup başlaýar, şoň üçin meňem maslahatym biziň auditoriýamyzda da 20 bilen 30 ýaşyň arasynda durmuşa çykyp öýlenmeli, oglanlar hem gyzlar çağa ýasamaly. Ýa biz oglanlar bolup çağa ýasap bilen dok. Ýani bizden çykanok ýani. Aýal maşgala şonu ýani belli bir derejede şu dünýä gelmekleriniň sebäbini iň uly maksatlarynyň biri çağa etmek. Häzir diýerler, ay sen kellen öňkü pikirlerde türkmenliň pikirde 20-nji. Ýok, hemişe de şoňar bolar. Erkekler çağa ýasap bilenok, aýallar çağa ýasap bilýän üçin, şo mähri berip bilýänler üçin men pikirimçe aýallar iň uly maksatlarynyň biri çağa ýasamak bolmaly. Ýa biraz bärde Amerikada West ýeli zapad kirlenen ha. Indi men şey diýen, şu kirli düşünjäni modern düşünje diýip hökümde alyp gitýäram bilen, ondan soň ýalňyş ýerlerde soň ýene de izna gaýdyş ýok, wagt gitdi, o izna gaýtar bilen o asen. Olan var bir hile adamlaryň deňeşdirýän zat standartlary Amerika. O Amerika ölen bir ýurt, çöken bir ýurt, degradasiýa eden bir ýurt ýani. Yani şeýle bir tepeden aşağı gidip barýar Amerika, ol LGBTQ bilen sen transgenderler bilen pişik diýen zat çykdy, queerler mi näme? Hawa adamlar men niýe pişik diýär, şoň üçin miýawlap berýän haýsy. Hudaý bar, o näme gördüm? $20,000 berip bir adam özüni pişik güjük etdiripdir. Güjük bolýan o güç, Allah jan. No, bu yaman gyzykly tema, näme üçin aýdan Amerika var, şeýler degradasiýa gitdi. Matt Walsh diýip bir adam, Matt Walsh näme etdi? Birinji debate etdi oturup adamlar bilen. Küçükden ikinji kinosyny çykardy şu wagt. Birinji kinosy What is a Woman? Aýal maşgala näme diýmek? Jogap berip. Bärikem Amerikada aýal maşgala näme diýmek diýär bolýan. A woman who identifies as a woman diýär. Ýüreginde üçünde aýal maşgala duýan adam da diýär. Ýok bir definition bardyr, her bir sözüň bir öz manysy var. Aýal diýmek näme diýmek diýär bolýar. Şonu jogap berip bilen oklar. İkinci filmi Am I a Racist?
O filmde näme diýe bilenmi? Bir ýere gitdi, çyndan bolýan şu bazat Amerikada ak ayallar oturýar şeýle, ak ayal maşgalalar oturýar. Diňe aklar alynýar, garalar alynýar. Ve olaryň ýanyna gara biri gelýärdi. Şolara $10,000 garşylygyna sen racist diýip durýarlar. Ve olaram şonu töleýär puly. Ýani gözen ötür sen maňa racist diýen, menem taňa şoň üçin $10,000 töleýär. Şo kluba girip bilmek üçin $10,000 vermeli ve saňa her gün adam sen racistligiňi ýatladyp durýar. Sen racist diýär. Mäht bolsam şoň içine girýär, ofitsiant bolup girýär, bildirtmedik bolup. Ýöne şeýle bir samsyk bir hil insane, we're going insane diýär da biz dälre, Amerika community dälre barýar diýär. Şol biz pul verip özümüzden olam näme gelýär? Egerde men biriniň ýanyna baryp diýän-de, meselem, men racist mi diýän? Olam hawa sen racist diýär. Sen ak bolan üçin sen racist diýär. Men racist diýän bolyn, sen ýa racistligiň kabul etmeýän üçin hasken racist diýär. Bu näme bolýar? Sen diýmek, sen karşymdaky adam, menden has gowtanaýan, men kellemdäki pikirler menden has gowtanaýan üçin sen maňa racistligimi ýatyrjak bolýar. Yani Amerika diýilen biziň türkmenlerimiz aýtýan esasan ýaşlamyda Amerika diýilen zat deňeşdiriljek bir standart däl, beýle bir ösen bir ýurt däl. Yani ne panyatçalardan, ne bir başga zatlardan zatga hemme tarapdan. Hiç bir tarapdan ham Amerika biziň standartymyz bolmaly. Dubai al meselem standart olarak bilýän, Dubai al, Katar al. Näme olaram ýene de bulaşyp ýören ýöne. Yo bulaşýan diýip goýan Amerika bir däl, Amerika alak. Amerika göre üns bersen hawa açylanok, o dogry. Ýaman kirli düşünje, onam biziňki ýaly diýişiň standart hökmünde almaň, ýaman şonuň özü bir degradasiýa mykady ýani. Gereksiz bir zat, näme etjek onu? Yo, ýene aýal erkek maşgal nemesine gelsek bara. Şo Jordan Peterson diýen zatyndan orta çykýan. Hiç bir aýal maşgaly şunu ýalňyş düşünmesin. Men öýdmem şeýtden. Öýlenenden soň gön çaga ýasaň diýemek, on ýalyk näme getirjek bolam. On menem gorşamak. 2-3 ýyllap bir-birine wagt aýyryp, bilece wagt sarp edip, gezip, aýlanyp başga ýerlere, başga ýurtlara gelip, travel putuşestyw edeňizden soň boly mene taýyn. Ýa-da senem taýyn. Belki on taýynlygam ýokdur. Ýöne 2-3 ýyl iňwerkisi bir-biriniň has fundamenty gurup men güýçlenmeli. Awa ýani kynçylykdan geçip görmeli mykadyan. Çünki hani mesela şey diýen, men hazır çaga ýasap 2-3 ýyldan çaga taýyn bolup bilmeýän, ýene de 2-3 ýyl ýaşaganda da gezip ýöreninde. Çünki çaga diýen zat hiç kim taýynlykly bolup bilmeýär. Teoriýa başga zat, ýani kitap okanam bilen ýene de bolanok. Biz özümüz görütýär şu da dün meselem oturup o üýşe oturan ýerimizde çaga ylga balyp üýünden 2-de bir gitmeli. Ýa da ýa. Sen o zada taýynlykly bolup bilmeýän, näçe okasaň oka, sen näçe 2-3 ýylyň geçir, 5 ýylyň öýlenenden soň bolanok. Onu sen yolları öwrenýän o zatlary. Ýöne, ýani 2-3 ýylyny gezmege, özüňe wagt aýyrmaga men oňa goşulýan. Sen kyn günlerden geçip, sen belkim maddi tarapdan gowdursun, ondan soň belkim düşersin. Siz ikiňiz standardyňyz deňgelýärmi? Sen şo taýda bilen oga. Sen gün öýlendiň, çaga ýasadyň, soň näme? Soň aýrylyp bilmejek bolup, biziňki de birazjyk gowuş o tarap wepa duýgusy var. Ýani çagamyz ba aýrylyşmaly diýär. Ýöne uzak wagtly näme bolýarsyň? Toxic relationship başa ay buş üyde jenjel dawa çağa travma görütýär awtaýda. Dogrudan mı ulalýar bile? Ya diňe çağa hani diňe maşgalamyz birleşsin, has jemleşsin diýip çağa ýasamaly öýdemek mena. Olar men pikirim däl ýani. Yani o çağaň näme günäsi bar? Yani sen birleşmeňde ýa birleşmemezliňde. O çağa bolan soň kendat ütköýändir. Aýal maşgal üçin, erkek üçin kendat ütköýändir. Ýöne diňe has bir-birine ısınmak üçin onu etmeli öýdemek. Yani o Allah geçenlerden dünkü yankı Jordan Peterson'ın nemesinde podcastında diye travmalar vardı görle ve travmalar vardı şeyler haladında diýen dadını travmalar diye bizim şu atqı her etýän hereketlerimizi ve karakterimizi bahanalamak üçin ulanýan adamız diye travma diýilen. Bulan kliniski dokazna diýilen Jordan Peterson şoň üstüne research edipdir. Kliniski dokazna to što sen meselem bully edilsen kiçikeken. Üstünden gülünse sen şonu iki ýol alyp gidip bilýän. Ya senin biriniň üstünden gülýän, ya da şo zady indi gaýdyp hiç edeňok. Muňa da self accountability diýiler. Yani özüňe jogapkärçilik çeken. Öz etýän zadyňda jogapkärçilik alýan. Muňa şunlar meselem berýär. Sen maşinine gidip barýanmakdyň, birden biri öňüne geçdi. Maşinine soňa sögürsiň, aý sen gyzyň golaň, tuda. Sögýän, näme üçin sögýän? Sebäbi o sen eşdenok. Maşinine ýökýärdiň, garşylyksız sögýän.
Yolla yörep bar yakan bir sen kakıp geçse, aşon üyün näme diýmeýän de. Türkmen bolmasa näme dawany seretýän diýler Türkmenistanda. Ýöne bärde oňa, "Oh, excuse me" zat diýle, başla zat diýle. Onu şu saýda şoňa söwmeýän aýnym. Bular näme üçin? Arkasından bir zadyň geljegini bilýän. Ýani uruş bolup biler, söwüş bolup biler bir zat. Aňarda birinji beren example-ymda näme ýok? Bir self accountability ýok. Izinden geljek bir jogap ýok. Edil travmalarda da şoňa alýar. Sen travma alýan ejeňi sen özüň öz karakterini apravdać etmek üçin ulanyp bilmeýän diýär. Travma diýilen zat şu wagtda ýaşanyň ýöne sen şu wagt halyňla ejeň dahilli ýeri ýok diýär. Yani ejeňden travma ýaşanmaz onu diýär. Ýöne çyndanam PTSD zat bar, ýani travmalar zatlar PTSD bar. Men mesela PTSD barda da bir şunu pikirlenýär. Sen PTSD näme bolýar? Post traumatic sindrom bolýar. Garoçe bir incident bolýar, bir başyňyzdan bir waka bolup geçýär. Ondan soň şondan galan travma indi. Sen şonu ýani durmuşyňda ýaşap ýören ýalyk bolýar. Meselem de uruşa git gelen adam şonu bir gan görse ýa-da ok görse ýa-da bir ses eşitse şonu ýatlaýar-da, şu gorkup zady diýen ýaly näme şoň içinde ýaşaýan ýaly duýar. Ýaman erwet ýatyp bilmeýär bilen şoňa zatda PTSD manysy. Indi PTSD näme üçin meselem şeýle ulol diýerler Amerikanlar. Diýelik çağa bir gyzgyn zady elinde gyz elini ýakka. Hawa. Indi gaýdyp şonu elläni ok. Hawa. PTSD. Erwet zatmy ýok gowzat. Näme üçin gowzat? Sebäbi şol bir zat bir cause and effect. Bir zat etdi, netijesini gördü. Hemme zatdan bir action bolýar, izinden netije bolýar. Ýanky meselede çağa bir zat elle gyzgyn zady, soňam agyrtdy, indem elläni ok. Hawa. Meselem diýelim. Urşdan gidip gelen adam, ýanky beren örneği bilen geçek. Urşdan gidip gelen adam indi hergide atylýan sesini eşitende has caution alýar. Şeýlemi? Has dikkatli bolýar. Nirde näme bolýar, näme bolýar. Edir şonu alam, awariýa düşen adam has akuratny sürüp başlaýar. Ýöne beýinde travma alýar olar adamlar. Şu travma etdiýän zadyny aýtýanlar mesela. Onanda men diýjek bolýan nöronlarda ziyan görýär. Sen meselem diýelim elektrik beýnindäki zatlar nöronlara sen işýänse şu öňkü nöronlaryňda bagly däl indi işýän okşular. Meselem adam şondan indi wapşe erwet travma görüp näme sen pikir etşiň alda o eliň batyr degirdin. Yani sebep ve netice doğrudan batırdın, degirdin, kızdı, elin biçti, etmeyen şunu. Bu kiçi bir sebep. Yani ulu bir sebep de ayağını getirip bilirsin, amputasiya olur, zat olur ya da beyninden şunu hasar görürsün. Sen ona edip bilecek işin yok. O fiziki. O ulu fiziki zatları diyem yok men. Men kelleğinde bittiyen zatları. Özün yaşı yani küçücük zatları mı diyem? Küçem değil yani avariya düşmek mesela. Sen yağışta gidip var ya mesela men ne bolan zat. Yağışta gidip var ya kam Lee Stecker'lenmedi 99 yılın Camry'si. Tutubilmedim, näme urdum. Highway'da şeýle ulu daşlar dur ya. Şoňa urdumda maşina azy gysardy. Menem bir hiljek boldum. Indi şondan soň şu wagt maşinam has gowrak bolsa-da, tekerler täze bolsa-da, ýene de akuratynca sürjek bolýan. Nämede? Ýağış ýaganda. Yani men kellämde käbir galýan waspaminalýalaryň berýän şu wagtky durmuşma berýän netijeler erwetler. Şonu düşündürjek bolýar. Hawa aýagyny ýitirseň da desen ol başga gurun gynanýar. Şo men diýjek gynanmak diýemek umuman sebäbi çyndan beýinde däme jap bilen hasar bolup bile onu sen onu çözüp bilen o aýam. Ya şonu yani travmalarym bir kile has şoňa gelýär-de men gözümde. Öňüni örtjek bolýar bir zatlar. Adamlar bar, özüni jertwaýal görkezmäni ýaman gowurýar şu dünýäde, yani şu asyrda adamlar TikTok'da da, Instagram'da da atmaşaýanlar bolan zatlaryň ağlap, gynanan da sen özüňi depressiýa diýilýän zada, which I don't believe in. Özüňi gynançly bir zady salýandy, jertwaýal görkezýän. Maňa gynanan. Ulam yani goşoklukdan gelýär. Men inancıň bolsa oňa zada bolmaýar. Men başda bar, şoňalyk diýdim ýani geçen temada da aýtdym depressiýa zat meselesini birazcık girýän ýalyk boldy. Men özümde de birazcık şoňalyk näme girdim. Ýöne çyndan inancıň bolsa ýani depressiýa diýen zat bolmaýan eken, yalan, fake ýani näme diýler, placebo diýler. Amerikada placebo effekt ýani sen dermany içýän, şu derman effekt eder diýip pikir etýän bilen ýok effekt eder. Nok aslında sen şu kelläňde bunu şahit etýän. Çünkü mesela rakda da men şu placebo effekt aýdasyn mele. Mesela rak keselini aslında bilýärmi, oň bejerisi ýok, oň dermany ýok. Adamlar näme etdi? Bir derman çykarýar, şoňa gymmat baha berýär.
ve sana şunu diye, şu seni yani iyileştirir, becerir diye. Sen şunu iç başlayan bilin, vunuşat et yani özüne. Sonuçta bu men düzelip başladı, bana peyda etip başladı. Adamlar şeydip raktan kutulyanlar var. Yani özünü pozitivini alkıtıp böyle. Biliyor musun? Şu placebo efekti şu. Bolması yoksam arkada rak yani hiçbir derman yok şu ot. Yani şu edil şolar yalaga men pikirimçe depressiyada şolar yalmak yani seni aslında bir pikirlensen de yani belki mene de deyip bilerler yani berde doktorlar vardır. Yani neme psikiyatrlar vardır yani has bilendir derin içki yönü menin gözümde travma yaşasan men qal edil amputasiya derecesinde PTSD'nin fiziki özüne damage gelmeyen derecesine gelmeyen olsa depresiya bana göre yalan. Men gün aytdan depresiya bana göre yalan. Nämesine de inancın bolsa bu zattan arkasından çıkkan yani ol kelläňde bitirýän zatlaryň ol. Şoňa Cemil apiler mesela neme var? Seni 25 yaşında şeylem. Sen 25 yıl yaşapsın. 25 yıl sen kakın diýel. Kakın bilen araň ýaman gowy diýeli. Kakın 25 yıl sana nahar beripdir, seni ekläpdir, seni geyindiripdir, okudypdir. 25 yıl soň bir günjük kakın sana nahar beren ok diýeli. Bir günjük sana kakın nahar beren ok bolyn. Senin balkona çykýanda, daşyna çykýanda gıýgyrýan, "Ey adamlar, bana kakam nahar vermedi" diýen ýa-da Instagramda goýan ağlap, "Ey adamlar kakam bana şu nahar vermedi" diýen. Näçe ýyldan soň, 25 ýyldan soň ekläpdir, şonça her gün sana nahar beripdir, sen bir gün beren ok bolyn, şey Instagrama çykmap nalaýan. Onuň adamlar näme diýer? Ey, o sen ekledi, kakam näme diýer? Men seni ekledim, garaş bir arazık sabr et, men sana berjek o naharyny. Näme üçin beýtýän adamlar, näme üçin bir hilek nalaýan diýer. Inni seni 25 yıllap aç koymadığı adam bir günden seni aç koyandan sonra yine aç koymaya. Bir gün boyunca seni egzamin etmek için, test etmek için ya da öz sağlığın için seni aç koyan olup bilir. Edir şonu ya Allah bilenem şonu ya. Allah nimet ya sana her hili sınavlar veriyor. Her hili zatlar bilen denge. Şu anda seni aç koymandır, giydiriptir, iydiriptir. Senin orada küçücük problemin olun sosyal medyada jertwayaly görkezip men durmuşum erwet şunyaly boldy ağlatma. Ol dogry dälmi kadýanlar? Yo menim şonu diýende anan joňmasa bu zatdan emesin üstesine gelip bolýar. Maňlaýly diýilende hatda şoňa ananmaly. Maňlaýynda şo zady kabul edip bilsen güýçlü bolýan depressiýaly o biderek zatlara da girmeýände kiçik özünden ekine gowulardyk depressiýa ma diýsen. Men şoňa düşdüm ýa-da özüň pikir etgörök ýaşyňda ejen kakan geçýän günlerine kynçylykdan geçýär o garaşsyzlyk alnandan soň ol ýa-da otaýda ağaçlyk zatlar var çyndanam dogry dämi? Ele bizim ecelemiz yani yaman güýçli adamlar 11 sany 12 10 sany çağırlar 15 sany maşgaly çağırsın eşit o ekläpdirler şolar oturup da ağlap depressiýa girip men näme üçin boldy bir aylyk bilen geçinip nemeden adamlar olar o ýaşlarymyz ejiýdiler prosto yani biz şolary yani ýaşlarymyz bizim girýäsler bizim girýäs yani bir da bolýaram bilen ejeme kakanga jaňa işte men durmuşum gowy giden okyan come on Bolly, bundan sonra kinetik nemelerde görüşýänçek. Köp sag bolun biz bilen galaňyz üçin. Ýene de görüşeriz. Ondan bilen peace. Awa, bugün näme bilen jemläli? Bolly peace bilen. Peace bilen däl bir zatlaryň jemle. Depressiýa wagtynda aýdym bam, ýa-da bir zatlaryň. Geçen adam aýdym diýdiň, aýdylmady. Näme alak? Näme aýdylmady? After dying pul diýen aýdym goýuldy. Dogrydan. Awa ýene diýjek bolýam şol. Bir tanşymyz bar, çary araga. Durmuştun deyip başlar aşalaydı bundan dinlemedim. I like my life. Do you like your life deyip başlar. Atam 077. Şu tadı sen tazdın haydi. Sağ ol. Dur. Boldu näme onu näme etdin? Boldu dawa jennan. Ondan bundan podcastımıza hoş geldiniz.